Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu Jeyhun Production, bu sürpriz hyzmaty. Biz bugun etramyzyň sylaglanyň, hormatlanýan, hemmäňiziň gowtanaýan doktorumuz Amantaş doktoruň döwletli döwranly maşgalasyna barýar. Ýagny bugun häzirki wagtda Türkiýe döwletinde halal ähmet çekýän Oğul Nur ejekemiziň mehriban perdendi, Gyzylgül jigimiziň iň bir şahatlykly pursatlar, iň bir eýjejik günleri bolan 4 ýaş doglan günni gutlap barýar. Häzir Amantaş doktor özüniň hemme mehribanlaryň gurşawyna etramyzyň iň bir owadan kafeleriniň biri bolan Güşçü kafesinde mehriban agtyjagynyň 4 ýaş doglan günni toýlap otyrlar. Biz bolsa ine Oğul Nur ejekemiziň adyndan Oğul Nur ejekemizem näme birinji gedekdäl, nesip bolsa soňky gedekdäl. Öz mehriban perdentlerini çyn ýürekden diýseň bir gaty gowy berýär. Mehriban perdentler üçin janyna baryny, eline baryny etjegini bize diýip geçýär. Şoň üçin Oğul Nur ejekanem mehriban perdentiniň doglan güni bilen gutlaýar. Oğul Nur ejekemiziň adyndan Gyzylgül jigimize owadan sowgatlar, owadan dilekler bilen häzir barýar, owadan pursatary Jeyhun Production siz bilen paýlaşýar. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, akşamyňyz haýyrly bolsun. İşleriniz açyk bolsun. Bir öňüňizi saklaýyn, elbetde güçlü toý hyzmatlarynyň adyndan bereketli taşamyzdan adyn ummatlar çekilip dur. Olardan iýip toýup bolýanlar, ýöne bizde şoriýaly süýji duýguly pursatlar bar, owadan sowgatlar, owadan arzular bar. Şoň üçin bir azajyk öňüňizi bärdiriň, ondan soňra ýene gatar haýyn tank eder, iýişer, juda waraň dowamyna şatlanar, islämidi, göwnümizi açyp, şähtimizi açyp gatnaşar. Ulu hormat bilen sahnamyza bugün hemmämiziň jem bolmagymyzyň esasy sebäpçisi bar. Gyzylgül jigimizi sahnamyza çagyrýar. Galibetde Amantaş doktorum sahnamyza çagyrýar. Ine mehriban agtyjagynyň doglan gününe şaýat bolup bir näçe mehribanlaryň gurşawyna şatlanyp oturan doktor hoş gördük. Allah zat tutulýan toýlar kutly bolsun mehriban agtyjagynyň ýaşy uzun bolsun. Allah zat bagyt toýuny çoğuluk toýda, agtyk toýda şoriýal hemme mehribanlaryň bilen şoriýal şatlanyp begeni oturmak niýetler etmene iň bir etramyzda tapawutlanýan döwletli döwranly bir aşly maşgala mehmansoýar maşgalalaryň biri Amantaş doktoruň bugün mehriban agtyjagy Gyzylgül jigimiz iň bir süýji pursatlaryny çaga wagty şeýle bir owadan malaýym süýji ýesinler turýar, şoriýal pursatlaryny doglan günü 4 ýaş doglan hemmämiziň şaýatlygymyza bella oty ýaşy duýmasyn Allah zanynny. Ýörýte bugün häzir Türkiýe döwletinde ähmet çekýän Gyzylgülüň mehriban käbeti, siziň hem mehriban gyýdyňyz Oğul Nuryň adyndan gutlap geldi. Boşam gelmedik, Gyzylgül jigimize ýörýte owadan sowgatlar bar. Ine birinji bilen owadan süýjilik torty. Ýüzünde de kalendar bar, aprel aýynyň biri, biriň üstünde de ýürek syzylanana. Aprel aýynyň biri, biriň üstünde de ýürek syzylanana. Bu diýdigem Gyzylgül jigimiz Oğul Nur ejekän ýüreginde ýaşaýar diýmege. Ondan soňra ýene Oğul Nuryň adyndan Gyzylgül jigimize nesip etden. Ýene wa olar bilen hem çäklenmäni içine açyk görkezäýin. Birinji ona sary, soňra sary. Annäme çykarka. Ay berekella, gymmat bahaly gyzyllar. Derrew ýapdany, töweleme. Mäzigem onda munalarda. Hiç kime berme bolýarmy? Enne Gyzylgül jigimizde olardan hem daşary Oğul Nuryň adyndan 2 sany multfilmiň gahrymanlary bar. Muny açyk görkezýär. Gyzylgül jigimizde mal gazak bolýan ikisine. Netip etler. Hemem Gyzylgül jigimiziň mehriban daýdalary birinji bilene Nesraýyň adyndan 100 Amerikan dollary jigimde. Mäzigem ala. Hemem daýdasy Aynur'un adyndan sowgatda.
Ine sowgatlar, ine dilekler esasana mehriban gyzyňyz Ognur Ezekan adyndan, mehriban daýdalarynyň adyndan uluk ýaşamagyny, bagty ýaşamagyny ene tatyna size gahryman arkadagly gahryman serdarymyza gerekli wepaly halkymyzyň bir söýün mehriban perdende bolup ýetişmek beýik bir wardiýetler etsin. Onda bir çapak sala eli mehribanlar. Hoşlan sowgatlar gutly bolsun. Enne birinji bilen Oğul Nuruna bir eden haýyşdy we bizim dostumuz var Hacı Muhammed diýip bizim dostumuz da mehriban dogany gutlajak diýdi. Dylgul jigimdi. Birinji şoň gutlagyny dinläýeli. Mehriban atyňyzy ondan soňra size gutlap berersiňiz. Ana gutlap ber Hacı. Ýaşy dogany. Ýaşy. Ete sapol seni. Köp sağ olun. Ne? Doktor size özüňizden gutlap beräň. Ejeged ýaşy. Çok oğuldu. Madama avrayla edilen bir var. Oğullar sağ ol. Ete sağol. Temaysin. Ne soğutusun? Ey tawazgym, ýaşyň diýmokyn. Bir çabak saralaýyň owadan ardular hasyl bolsun. Minnetdaryn hemme mehmanlaryň ardular dinläýilen gelin. Hemmämiz gutlap bereliň. Aman teşekkür. Aktyň ýaşy. Duyulmasın Allah'tan. Hemişe toy dikleri düğünü de gelenine. Ejeged ýaşy duyulmasyn. Taşaňyl toýar. Tamam. Loýnak tabi. Gydyn ýaşy duyulmasyn toy dik gelenine. Aman teşekkür ýaşy duyulmasyn. Nur Reyzanyň ýaşy duyulmasyn. Eňde madama toy dik gelenine. Ýaşy duyulmasyn. Tarak kızan ýaşy duyulmasyn. Ýaşy duyulmasyn. Pedagogy bak. Aman teşekkür. Ýaşy duyulmasyn daýjan tany höle berdi. Allah'tan oğlundan şöyle artık görüp şöyle oğlunlar birle oturmak nasip etsin Allah'tan. Bakın yaşlı bir olsun. Türkçe oğul olsun Allah'tan. Doktor, akın yaşlı bir olsun. Canında olsun, görce oğul olsun Allah'tan. İyi avrayla giden bir olsun. Aman taşlayda oğul. Ejeged ýaşy duyulmasyn görjek tam oğul bolsun. Ejeged ýaşy duyulmasyn. Çok yaşa. Ejeged ýaşy. Dylgul çykanjygym ýaşy duyulmasyn. Ulary solmatma hemişe bagtlylaryň biri bol we ýene öredek ýaşy bolsun. Ejeged çykanym ýaşy duyulmasyn görjek oğul bolsun. Elmydam ulary solmatyn. Dylgul çykanjygym ýaşy duyulmasyn. Ýaşy duyulmasyn. Ey tawazgym, özüňem ardu. Gel bizigem, gel tüýjülük tortup gedeliň. Doktor gel. Aman taş doktor bilen bilelikde mehriban agtygy, Ognur Ezekamyň mehriban perdendi. Elbetde perdendini, mehriban çagatyny gow görmeýän en ata ýok. Ýöne şu Ognur Ezekamyň öz çagajyklaryny diýken gow görýär, gaty ýürekden gow görýär. Bir jandan bermäge taýar mehriban çagajyk görsin. Allah jan ýaşylyň bolsun. Geçer gider garagyşyň güller açýan ýadyň bolsa, mehir bilen gurşar daşyň, mehir nurdur gyýdyň bolsa, ynjanynda aglajagyň, hiç ýerinden galmajagyň, şol bägüldür solmajagyň, mehir bardyr gyýdyň bolsa, üýe mehir garyp biljek, gyýdyr kalba girip biljek, gözüň ýaşyn girip biljek, bagtyň bardyr gyýdyň bolsa. Gurzağım barsalıydım, bu fin dolun günüm, bebeğim uyanırım, masalamıdın. Gurzağım barsalıydım, bu fin dolun günüm, bebeğim uyanırım, masalamıdın. Balam fikir bilin başlandı, dolun günüm boşlandı, yılgarsına gönlüm hoşlandı. Yaşarımı saklanıp Yegece melecek bolup Gideli kıydım senin nehrinden doyup Happy happy birthday Mutlu yıllar kızım No поздравляю, доча моя Gurzağım barsalıydım Bu fin dolun günüm Bebeğim uyan
поздравляю, душа моя. Урзагым барсагайдым, бул сен долгон гүлүм, бебейим оянырым, массаламыгын. Урзагым барсагайдым, бул сен долгон гүлүм, бебейim oyanırım, massalamadın. Geçti yana baryan, yaşa yana yüzyan. Ardu etyen sana, yalvardına yalvar. Ene geller şalgın, bugün dağlan gün. Savatlar sana, emmezsen keşün. Sadece yaşım mutlayan, avşayan, kucaklayan. Edevadan bolsun yani, avadan bolsun dünya. Happy birthday! Geldi yakından bari ellerimden soğukları Şeyde belleğe düşüp hiç unutmam yani Yine geldi şovun bugün doğran gün Soğuklar sana emmesi sen keşun Sadece yaşın kutlayan, okşayan, kucaklayan. Ödevden bolsun yani, ovadan bolsun dünya. Happy birthday! Bu doğulan gün toyalı, yalı edil toyalı. Kanı üşüp kutlalı, hiç unutma yalı.